Erkinlik. Bir var eken, bir ýok eken. Gadim zamanlarda bir garryja köpek öýüni taşlap gaýtmagy ýüregine döwüpdir. Emma ýyllar boýy ol öýe hyzmat edipdir. Dağdan gelýän möjegiň we şagalyň sesini eşitip garry köpek erkinlik diýip şoňa diýäýsiň diýip ýyp içip ýatyrmyş. Soň bolsa gürlemäge başlapdyr. Ine erkinlik diýeniň, ine de durmuş diýeniň. Dogrusy maňa berilýän iýmitler ýer ýalyl. Wah, şu dağlara gidäýsem, garnym doýurar, hemme zat gowy bolar. Köpek öz aýdanlaryny makullap, ýola rowana bolýar. Şonu günleriň birine köpek gören bir möjege duşypdyr. Möjek garry köpegi öňgörmän soň ilki bilen ony soraga çekmäge başlapdyr. Möjek üstünden gülmek üçin: "Ey garry köpek, sen ýaly öýde ýetişdirilen köpegiň bu ýerde näme işi bar? Bu ýerlerde ýawan haýwanlar ýaşaýar. Sen adaşan bolaýmy? Eger adaşan bolsaňam, men saňa ýolum görkedeýin." Ýanky garry köpek: "Ýok möjek dost, menem sen ýaly erkin ýaşasym gelýär. Şoň üçin geldim. Siziň sesleňiz meni günüme goýmady. Öýde bolmakdan haly ýad edim." Möjek bolsa: "Sen nämeler edýäň? Näme ýeň, näme içýäň?" Garry köpek: "Men adamlaryň iýmän zyňan zatlaryny ýädim. Gowna harym ekleýädim. Men siz ýaly erkin gezesim gelýär. Men entek ýaş." Möjek: "Aýdýanyň dogry welin. Sen bu dağlarda aw edip bilmersiň. Şu tokoýda goýundan tapawutly ýeriň ýok. Men pikirimçe sen bu barýan ýoluň soň gowy däl. Iňgowsy sen öz ýaşaýan ýeriňe gitsen gowy bolar." Garry köpek: "Diýmek maňa erkin ýaşamak ýok-da" diýip garry köpek özelenipdir. Şonda möjek: "Sen durmuşyň başga, men durmuşym başga dostum. Nefsiňe uýjak bolma. Sen adamlar bilen gowy düşünýän. Biz düşünýüp bilen zog ahyry. Eger içiň ysýan bolsa, daşary çykda dağa gezelenje gelýär. Emma ýaşaýan ýeriňi taşlap gaýtma." Garry köpek: "Sen dogry aýdýaň möjek gardaş. Köp sag bol. Maňa dogry ýol görkezleň üçin." diýip garry köpek öňki ýaşaýan ýerine dolanyp baripdir.